Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 2025-nji ýylyň 1-nji marty. Indi dün 28-ne bir topar wakalar bolup geçdi. Olum Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna şo barada bir tede kiçirägem bolsa bir giňişleýin maglumat bereýin edim. Bilşimde ýaly 28-nji fevralda Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski Amerika uçup bardy. Ol şol ýerde Amerikanyň prezidenti Donald Trump bilen şertname baglaşmalydy. O şertname näme bilen baglanşykly? Ol hem şol Donald Trump aýtdy da Ukraina bize 500 milliard bergili, şol 3 ýylyň dowamynda Amerika şunça pul kömek etdi, ýara kömek etdi diýip onu 500 milliard diýip aýtdy, soňon 350 milliarda getirdi. Prezident Zelenskiň aýtmagyna görä şol 350 milliardyň jemi harçlanan pulunyň uruşa harçlanan soňam kän bolsa degişlisi Amerikadan berilen pulmy ýaragmy şoň degişlisi 112 milliardy gabat gelýär ýa-şoňa ýeter ýetmez diýip aýtdy. Ol hem şoňa kömek diýip berildi, peşkeş diýip berildi. Ol onu sen gol çekirip sana qarz pul ya soňşon üstüne yani östürme bilen ya prosent bilen gaýtaryp bermeliň ýeke kagyzy ýok. Onu Amerikan öňkü prezidenti Joe Biden öz karary bilen ýa-ni kongresiň karary bilen şeýdip Ukraina edilen kömek. Indi Trump'am şo berilen pul ya kömek sana muhtar şoň ornuna sen size ýarasy baýlyklar bar. Şol sana ören seýrek gelýän ören seýrek gabat gelýän ýarasy baýlyklar bar. Metallarmy, magdalarmy, jisimlermi? Şolary bize bermeli ýa şolary Amerikan kompaniýalary işläp özüne alar, 50 götürümli özüne alar. Onuň galanyna da salgyt tölemeli bolsaňyz diýip şolary alyp basyş etdi. Onuň başdaky hödür edilen dokumenta Amerikan tarapyndan hödür edilen dokumenta ýa-ni şol baýlyklar barada prezident Zelenski gol çekmedi. Ondan täzeden dokument düzüp şonu şertnamany düzüp Amerika bardy şo ýerde alalaşyp gol çekişmek üçin. Ana barandan soňra mene ýanky Zelenskiň aktamda Amerikan prezidentinin ofisi aktamda Trump'ın özü ve on emesi ornmasary iki bolup iki yerden daladylar. Ay gara diýmedik sözler ýok, bulan bir-birini ýöne prezident Zelenskiň öz hakyny giderenak mert durdy, öz halkynyň bähbidi üçin öz halkynyň bähbidinden geçip oldyňy Trump'ın ýa-da Amerikan islegi boýunça islerini kagaza gol çekmejekdigini şo taýda çört kesip beýan etdi. Ol aýtdy, siz Amerika Ukraina kömek etmäge borçly. Uruş başlanyna siz bizi ýeke goýduňyz, şondan märem soňra kömek edildi, elbetde edilen kömegi üçin öňkü prezident Joe Biden'a näçe edek Amerika gelemedi, Amerikan halkyna da, Amerikan prezidentine de, onun administrasiýasyna da biz öz adymyzdan, halkymyzyň adyndan minnetdarlygymyzy bildirdik. Emma siz şunu aýdýan, siz minnetdar däl, siz sag bolsun aýdaňyza diýip, men üstüme sürünmäň diýdi. Siz borçly şonu etmäli diýen ýaly terze guriledi. Ýanky prezident Zelenskiň Trump'a siz borçly diýip aýtma haky barmy? Şu ýerni biz ünferip çözjek bolalım yurttaşlar. Hawa haky bar, men şeý diýip tapýan. Näme üçin? 1994-nji ýylda Budapeşte ýanky memorandum 4 döwletiň arasyna alalaşyk gazanyldy. Birinji döwlet Amerikan Birleşen Ştatlary, ikincisi ýanky Welika Britaniýa ýagny aýdaly Angliýa, üçüncüsi Orsiýet Federasiýasy, dördüncüsi Ukrainanyň özü. Gurrun näme barada gitdi? Şol SSR ýykylanyna Ukrainanyň territoriýasyna
katı ulu we köp mukdarda yadro yarağı şolsanna taktik yaraglar yadro yarağı akidip bilýän islenmek yankı serişlerimiz bilen şolsanna samaliyotda bilen islenmek döwletiň üstüne şol yadro yarağını yağdırıp biljek mümkinçilikler bardy. Onun şahtalarda şahta değil ya da yerine şahını saklanıyor o bayagalofkalar yağdarını atan bomba. Yine şolaram siz yok edin Orsiýada tawşyryn şahtalara gömüň yaraglanym hemmejin Orsiýada tawşyryn soň biz size ýagny Ukraina elmedam sizin arkaňyzda durmaga biz kepil garantiýa berýär, garant bolup durýarsy. Ine üç döwlet Türkmençelap aýtsak antiçip awy aladylar. Ine wagt geçdi, ondan bäri 31 ýyl. Ine 31 ýyl wagtman, soňra 27 ýyl bolandan soň da hatda ondan 14-nji ýyldan bäri ine Orsiýet ähtiyarlyk bilen ýankyşa 3 tane gol çeken döwletiň biri ýa ýanky wada beren kapilnama geçen döwletiň biri Orsiýet Ukrainanyň bir bölegini 14-nji ýylda Krimiýada ýarmadasyny basyp aldy. Soňra ýuwaş-ýuwaşdan soňra Donetsk oblastyny, Lugansk oblastyny şolar basyp aldy. Näme üçin? Sebäp şo ýerlerde ýarasy baýlyklar bar. Soňra bir Krim ýarmadasyny alandan soň Ukraina tarapy Krimi barýan Dnepr derýasynyň ýemesini şahasyny kesdi bol Krimi suw barana. Ondan olup kiret ýok, bundan biz almasak boljak galip ene soňra bu taraplara da ne şu yankı 20-nji ýyldan soň eden çalışmalar bar. Enne görseňiz şol yana da iki oblast içine aldy. İçine düştü, şu girdi Zaporojye bilen aňyrdaky Kherson oblasty. Ana şeydip bolar Ukraina şuň kunaçelli ähli territoriýasynyň 20%-ni ýa-da 20 götürümini ýa-da 5-den birini eýen basyp aldy Orsiýet. Bu bolsa, o zat SSR ýykylanma, şol her bir döwlet, öňkü Sowet Soýuny her bir respublikasy kim nerede oturan bolsa, nerede şulan serhetçiligi geçýän bolsa, şo ýer bilen hemme kişi razylaşýar, hemme kişi şo duran ýerine durýar. Hiç kime hiç hili pretendiyasy ýok. Hiç kim yer üçin, toprak üçin özara dawasy bolmaly däl. Ine şu serhetler keskitlenen. Ine şeydi ben, bular ine esser dargady. Şu taýda bir oňşulmadyk esasy mesele olum şol Garabag bolup olum Azerbaýjan Respublikasynyň hataryna durdy o zat. Muny ermenler gelip aldylar, güýç görkezip o taýda da orsun kömegi bilen ýöne şonu bütün dünýä iqrar etmedi. Şol Garabag ermenleri diýä Ermenistany degişildi. Ine ahir soňam ine mundan bir ýyl ýarymyzyl Azerbaýjan öz topragyny ýygyna gaýtaryp aldy. Demek şol serhetler öňkü SSR zamanyna ýaly terde galmaly, eger basylyp alnaýanda da dikeldelmeli öňkü terde diýilen ýörüte bir düşünje de bar, şoňa da halkara alalaşyklar we kanunlar doly şaýatlyk edýär. Ine ýanky ähtiyarlyk bilen sözünde durmadyk ýa-da şular ýaly Kapyň sesini alınıp barýan ýalan siýasat bilen Ukrainanyň üstüne çözdürüp, ene 1500-den bir territoriýasyny Orsiýet basyp aldy. Zelenski meni şu mahal barana aýtdy. Olar gaty gaharly gürleşdiler, bar hany görýänsiňiz ýa seredip bilersiňiz. Hemme dünýä habar berişleri işlerini şu gijeden mär goýulyp gelýär, şol ingliz dilinde de bar, rus dilinde de bar. Beýleki dillerde de bar. Görersiňiz Gaty bir şular ýa çekeleşikli gurrundaşlyk boldy, gurrundaşlygyň diýmen dawa jenjer çykdy şo taýda. Olan bir ýanky Trump aslında Zelenski artistler, Trump artist ol ömrüni şol show biznes bilen geçirensen şol halkyň öňüne çykyş etmän halyan adam, başarlygym bar, bir sözüni
Başka dürlü terde ullanıp bilýär, ya beren sözüni gerekmejek wagty 1 minutda ýatdan çykarýar, ya da men şonu diýemek diýär, ya men şonu diýdim diýär. Bir pikirde hereket edýän durnukly adam däl. Donald Trump görüp otursak şu soňky prezident taýlanmadan öň taýlanandan mären 6 ay wagt alsak umum içinde 6 ayda petinden 6 gezek 10 gezek o aýdan zatlaryny çalyşyp oturdy. Ýangel geçen hepde ýanky bir Fransiýa prezidenti Macron bilen o bilen bir gurrun etdi. Ol o taýdan ýylgyryp şolar ýaly o hoşwagt bolup çykdydy Amerikadan ay inni düzeler Trump'a meni Ukraina bilen şertname baglaşar hemme zat gülala güllük bor diýen ýaly. Soň ýanky bu Angliýaň täze saýlanan premier minister geldi. O bilen hem şeýle görleşdiler. Balam o taýdan şolar ýaly razylykly ýagdaýda çykyp ýygyna gaýtdy. Indi Zelenski barsa gol çekişdi, basın wagtda parahatçylyk emele geler diýen umyt bar diýär. Şolar ýaly. Anama diýip aýtmaýan umyt bar. Ine şol umydym şol gün puja çykdy. Şol bolup geçen görüňleri men dürli radio stansiýalardan, ýankydan, internetden dürli ýanky bilermellen pikirini aýdan sözüni dinläp gördüm. Şonu çykarýan netijem, şolun aýdandan çykaran netijem Trump Zelenski'ni şol ýanky Amerika ýöretip şo masgar etmek üçin çağırıpdyr diýip düşünýär. Sebäp Zelenski boyuna genak ol aýtdy, o men neydi halkym on nesili bergi borja batyrjak hiç bir şertname gol çekjek geldi. Eger men prezident wezipesine oturmaly däl diýip hasap edýän bolsaň, wagtym geçdi, möhledim geçdi diýip hasap edýän bolsaň, sebäp ol möhlet geçdi de geçen ýylyň maý aýynda prezident saýlawlary geçirilmeli emede Ukrainada. Ýöne uruş zerarly olam geçirilmedi. Onuň sebäplerini men geçen çykyşlarymda aýdyp berdim. Ýok, şonda da sen wezipäňden gitmeli ýer dep durýan bolsaň, bolýa men wezipäňden gideýin, ýöne siz gol çekin Ukraina NATO ýararlygyna agza bolup girýär. Hem Ýewrosoýuza girýär. Bolly men şo sagatda wezipden çekileni baýtdy. Şolar ýaly garantiýa bolmasa, şolar ýaly kepil bolmasa, men ta uruş gutarýança gitjek gelýär durun ýerimden. Maňa ýöne bu wezip aslynda da gerek geldi. Innem şo bardy boly sen wezipäňden ters otyň, ýa sen şol Ukrainadaky uruş situasiýasyny üýtgetmek isläňär, ana sen adamlan gyrlyp otyr. Ýöne şonu Ukraina halkyny kim gyryp otyr, kim Ukrainanyň üstüne çöz. O barada Trump kelam agysaýdyna gaýtam bol tersine depýär. Men Putiniň gowy gatnaşygyma, Putin ýa parahatçylygy isleýär. Sen gol çekmeli-de biziň teklip edýän zadymy sen bärik gelip biz bilen şolar ýaly hemleli gürlemäge hakyň ýok biziň aktamyzda ýa biziň Amerikamyzda diýip. Gaty muň üstüne davrant başlady bular. Prezident bilen vice-prezident herse bir ýerde. Ýöne Zelenski şu ýerde de durnuklygyny hakyky watanyň oguldygyny öz ornuna oturan hakyky prezidentini ýene bir gezek subut etdi. Görkezilýän basışa garamazdan. Ýöne basış gaty güýçli boldy diýin. Ay ine biz sana kömek etmesek sen boş, sen o taýda bir hepde de üçünem oşordan Putiniň gepini aýtalýardy. Saklanmarsyň näme bolarsyň. Olam bolýar, görersiňdi. Şeýdi ben gol çekilmeli kagylary da şertnama da gol çekilmedi. Zelenski bilen Trump'ın arasynda geçirilmeli. Pres konferensiýada geçirilmedi. Zelenski şo taýdan çykyp gaýtdy hizine. Var bolan zat şol geçen günüň dowamında. Yurttaşlar men size ozal aýtdym, dünýädäki bolup geçýän wakalar ýyllarym şaltdygyna bolup geçip dur. Düň göreniň bugun ýok, düň inananyň bugun ýalan bolup çykýar, düň ýalan diýeniň bugun hakykat bolup çykýar. Dünýä ine şeýdip agdarlyp dönerilip dur. Ýöne
Inni bir zat belli bolly, ştaýdan inni men öz görýän zatym häzir inni ozal Ýewropa Birleşigi ýa-da NATO ýararlygy elmedam şol Amerika bil baglap gelen bolsa esasy partnerler şol, onu aýtmak gerek. Şol ikinji jahan uruşy tamamlanandan soň şolar öz howannarlygynyň astyna aldy. Amerika elbetde muhtarlar, Amerikada öz haritlaryny isledigçe getirip Ýewropada ýerleşdirdi. Ýewropaň haritlary Amerikanyň isledigçe şolara bardy. Nähilnerden bardy, nädip bardy, ol başga mesele. Men ykdysady gatnaşmak niýetim ýok, girişmek. Ýöne syýasy tarapdan aýdylsa, iki tarafa da peýdaly boldy şol Ýewropada, Amerikada. Ýöne Amerikan harby güýji, ýa-ni tehnologiýasy güýçli bolansoň dünýäde birinji döwlet, onu aýtmak gerek. Beýleki döwletler şoň daşyna satellit, ýa-ni şoň daşyny gurşap alýan kömekçileri ýa-da ygtybarly işe adamlar bolup döwletler bolup çykyş etdiler de. Inni buğunam Amerika gorközi Zelenski'na bir halana Trump ikinciden Ukrayna'nın näme bolup geçdi şo bolsun ol halkyň aladasyna diýen adam däl bolup çykdy. Men pikirimçe Ýewropada gerek gel. Näme üçin? Fransiýanyň prezidenti Angliýanyň premier ministri baryp gaýdyp görleşenlerinden soň olam ýapyk gapylan aňyrsyny bir topar alalaşy gelendirler. Zelenski gol çykdy, onuň ikinji etap başlanýar, üçünji etap başlanýar, ýa-ni parahatçylyk ýolundan uruşup etmek. Ýöne Putin'i ýokanak şol. Şolaň eden teklibi ýokanak Putin'i. Sebäp ýa-ni Ýewropa Birleşigi häzir şu alalaşyga gol çekilse iki tarap onu Ýewropa Birleşigi Ukraina öz goşuny salýar. O uruşmak üçin näle? Araçakda durmak üçin. Araçaňy gön serheden nädäle? Ukrainanyň öz içine ýerleşdirmek üçin. Eger soňra şu içinde goşuny ýerleşdirenden soň Ýewrosoýuz ýa-da NATO onun Orsiýadan bir bombasy gelip şol NATO'nun bazasyna düşdi, bolly gutordy diýmek NATO'nun garşysyna uruş elan edildi. Diýmek şundan gelýän netije egerde şuma NATO goşuny salsa Ukraina bir batalyon salsyn, bir polk, bir brigada ýa-da diviziýa ol tapawdy 100 adam salsyn, 10.000 adam. Ýöne şolaň depesinden orsun bir bombasy ýa-ni aýdyl drony düşdi. Bolly onsoň bular orsun garşysyna gön uruşup bilýärler. Sen serhedinde duramsak, biz içinde ýurdun parahatçylygyny goramak üçin girdik. Goşun saldyk. Bolly. Ine şoňa barjagyn bilip, Putin ýok, men bular ýal şertnama razy däldi. Sebäp ol durmajagyny aňlady. Ol häzir hana ýene-de dünýäniň habar berdiler. Bir ýa-ni Demirgazy Koreýadan ýene de goşun geljek. Olary marlap getirýärler diýdi. Böyle emeden şolardan sorag eden bile emeli var. Sülçülüň getiren habaryna görä, meselem aýdýar, şol Demirgazy Koreýanyň eskerlerine diýilýän zat, siz şol ýemede Ukrainanyň territoriýasyny Günörtü Koreýanyň eskerleri bilen garşylyklaryň uruşmaly. Günörtü Koreýanyň eskerler Ukraina tarapyndan uruşup durlar. Sizden bärden var Orsiýa tarapyndan girip, şol Ukrainadaky Günörtü Koreýalılar atmaly, öldürmeli, gyrmaly bilen şolaň garşysyna uruşmaly düşünje goýulupdyr kellelerine. Şoň üçin ol höwes bilen gaýdypdyrlar. Ukraina halkynyň garşysyna däl, şol Günörtü Koreýanyň eskerleriniň garşysyna şo taýda uruşarsyňyz diýip alınıp getirilen eserler diýdi. Putin onun besetjek gel uruşy. On etjek bolýany Ukrainany doly aljak, soňra bir Pribaltykaň üstüne çözjek, Polşany ýok. Ay gara şol öňkü eseriň täsiri bolan döwletler bar. Bulan hemmejini ödelini almakçy. Bir günne bolmasa bir ýylla bolmasa 5 ýylla bolmasa 10 ýylla. Orsiýetde potensial bar, potensially näme mümkinçilik bar.
Ýara mümkinçiligi ýetmeýän bolsa, goruýar goşun üçin ana goňşy döwletlerden alyp oty satyn alýan, mowt alýan baýlygyny berýär, onu alýar. Ýadro ýaragy bilen bütün dünýä howp salýar. Sebäp ol aýyan gaýçyna Ukrainada hemme ýadro atom ýaraglary ortaýa çykarlar şol zaman ýok edilen aga. Şeňim. Ene olam şo taýda ýaty baslyp ammar bar. Ene dünýäni beýleki döwletleri şu neçeli şol bir aýgytly adamdan saklap gelen ýagdaý şol birden ol kellesin gyzgynlygyny ýadyny knopkan bassa onu beýlekilerin bassak diýmek biz agdyň ýer şarymyz pytrak geçjek. Hodun gabygy ýaly. Şeňmi? Şoň üçin şol uruşy besetmek karary hemme kişiniň hemmesini isleginde bar. Şol sany Ukrain halkynyň 3 ýyl bäri ol halkyň menneýän ýigitleri gyýlar gyrylyp gelýär uruşda. Oňdaşyndan mana parahat oturan ýylatynyň depesinden giýjegini bomba ýagypdy. Bu Putiniň maksady şonu ýer bilen ýoksan etmek, oň üstünde de oňa adam gerekkä, ýene de territoriýa gerek. Ene uruşyň maksady şol. Zelenski maýtdy ýok, beýle bolmasy şertnama gol çekdiňiz, siziň borjuňyz bar diýip bizi goramak, ýa kömek etmek. Tapawdy näme? Şol döwür başga prezident bolupdy. Şu döwletde, meselem Amerikan döwletini ýanky preemственность власти diýilýärdi. Häkime bir administrasiýadan beýleka geçýär, ýa bir adamdan beýleka adama geçýär. Dowamatlygy bar. Şeňim häkimetiň dowamatlygy bar. Tapawdy ol prezident Roosevelt bolsun, soň ýanky ikinji jahan uruşuny ýa şuň kun Trump'a çelli her bir prezident şol döwletde eden iş üçin ýa döwletiň ýanky gol çeken şertnamalar üçin beren wadalar üçin borjy bar ýerine ýetirmek. Ol hökmen o Trump gol çekmedi diýmek ol şertnama bolmadyk diýeni aňladan aga. Zelenski maýdy, siz şonu söz berdiňiz, biziň hemme ýaragymyzy elimizden aldyňyz, indi siz kömek etmek borjuňyz bar diýip. Eger şo ýaraglar alınmadyk bolsa, biziň üstümizde kimde bir çöldüp bilermidi diýip. Elbetde ýok. Kim atom ýarag eline bar, döwletiň üstüne çöldüp biljek. Onu soňra Trump'yň düşünşine göre uruşy başlan Zelenski'miş. Gaty geň almaly ýagdy. Territoriýasy boýunça Ukraina ýankydan Orsiýetden 30 desse kiçi. İlat sany boýunça alanda da 4 desse, 5 desse goly kiçi. Onda da olam atomly bombasy bar döwlet Amerika Orsiýet. Onu soň Ukraina şoň üstüne näme ýarag alyp şotsun. Şolaýyn ýennedi. Nämesi bar o taýda Ukraina gerek Orsiýetden. Hiç de. Eser yıkılır bari Orsiýetdiňe basyş edip gelýär. Men gaz turwam, sizin üstüňizden mowt diýen ýaly aktylyp Ýewropa çykarylmaly. Ondan soňra razy boljak prezidentler, premier ministrler Orsiýet tarapyndan tasdiklanan soň häkimet başyna geldi. Ene gelmedik, ene şo Paraşenka Zelenski öňýannaky. Oňam soňra burnundan sykdylar, sebäp o Paraşenkaň ýanky şokolat fabrigi bar Orsiýetde, Orsiýetiň territoriýasynda. Ýalňyşmasam Voronezh oblastynda. Rashennik. Ene Paraşenka da soňra siýasat sahnadan aýryly, oň ornuny getirjek bolarlar geçmedi. Ene halkym Zelenskiň saýlady. Muňa Zelenski şolar ýaly artist diýerler, ýa şolar ýaly düşünjesi ýetenek diýerler. Artist şol, näme Amerikada artist bolmadymy? Ronald Reagan artist dälmidi? Ya maýyplar ýokmudy bulan? Roosevelt kalyaskada oturmanmydy? Bu bulan hemmesiniň tapýan bahanasy öz gözündäki pürsü gören aklar, emma beýlekin gözünden çöp gözleýärler. Ýurtdaşlar türkmençelep aýtsak şol. Unu görünüp dur Trump'ın Zelenski'ni halamaýanlygyny. Ýigrenýändir diýip aýtman, halamaýanlygy 100%. Şoň üçin şol düýünki şow diýip aýdaýynlar, şol ýanky görkezme sahnanyň Trump ýöri togurnup diýip hasap edýän. Sebäp näme üçin? Şol aňyrda Moskwada Putin görsen, ene men Zelenski'ni
yani otdan alıp suwa sokyan, suwdan alıp oda sokyan, ya maskara ediýänliğin. Hani ýöne netijede bütün dünya gördü Trump'ın kimdigini, onun alıp barýan siýasatynyň nämedigini, indi şu bilen Amerikan halky alalaşarmy ýa ýokmy, onu ýakyn gelecek görkezler. İnanın kıysaça size şuları aydayn yetireyin neydim. Yine de bu nerte ütka näme ütköşüklik bolýa, ertine yani akşamlık sorak jogapdy. Öňe soraňyz bar bolsa şu ýerde aydarsyňyz bilen başardygymyzdan jogap berer. Näsip bolsa mümkinçilik tapy gelip ýetişse, saparagy bilen çykmakçy men ertim. Bolýa şonun aýdaýyn edim, ýurtdaşlar, sag bolun, saglykda görüşelim. Emmäňiziň öýüňize sağlyk.